Mar vilayetinde paýta hasylyny iň soňky hanasyna çenli ýygnamak boýunça çäreler güýçlendirildi. Büdjet işgärlerinden ýygym üçin nowatdaky gedek pul ýygnalyp, hakyna tutulan adamlar paýta ýygyna iýerilýär diýip Adatlyk radiosynyň mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Bu waka Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň vilayetleriň häkimleriniň her birini Gowaça meýdanlarynda galan paýta hasylynyň 25 dekabra çenli doly ýitkisi ýygnalyp alynmagyny tawşyrmagynyň ýygynyna gawat geldi. Mar vilayetindaky Gowaça meydanlarynyň ählisinde paýta hasylyny ýygnamaly diýip vilayet häkimi etrap häkimlerine buyruk beripdir. Munyň bilen bagly büdjet işgärlerinden ýygym üçin ýene-de pul ýygnadylar. Şu ýepde dekabryň aýlyklary raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilenden soň olar adam başyna 20 manada edara başlyklaryna tawşyrdylar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 20 dekabrda gurrun berdi. Habarçy bu pul serişdesiniň beýleki edara kärhanalary bilen bir hatarda hassahanalaryn, mektepleriň, çağalar baglarynyň we banklaryň işgärlerinden ýygnalandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Onuň sözüne görä işgärlere toplanan bu pula hakyna tutulan adamlaryň paýta ýygyna iýerilýändigini aýdypdyrlar. Hakyna tutulan adamlara ýygan paýtasyndan başga-da günde 20 manat tölek tölenýär. Adamlar iş ýerlerini ýitirmekden gorkup sesini çykarman pulu berýärler. Ýogsam paýta meýdanlarynda ýygar ýaly paýta ýok. Hatda paýta hasyly ýetişen döwründe de ýygar ýaly o diýen paýta ýok. Häzirki wagt meýdanlardaky gowaçalar çöplenýär diýip habarçy belledi. Ýatlasak Berdimuhammedow 8 noýabrda geçiren ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde ýurdun ähli owu hojalyk işgärleriniň paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany ýerine ýetirendigini aýdyp, döwlet harmanyna 1 million 50 000 tonnadan gowrak hasylyň tawşyrlandygyny yglan etdi. Muňa garamazdan döwlet baş tutany 16 dekabrda geçiren iş maslahatynda Gowaça meýdanlarynda galan paýta hasylynyň 25 dekabra çenli doly ýitkisi ýygnalyp alynmagyny tawşyryp Adatlyk radiosynyň ýurtda paýta ýygymynyň dowam edýändigi we Gowaça hasylynyň pes bolan baradaky maglumatlaryny gytaklaýyn tasdiklady. Döwlet başlarymyz kärenç paýtaçylar bilen döwlete tawşyrylan hasyl üçin hataplaşyklaryň ýöz wagtyna geçirilmegini üpçün etmegi, şeýlekim geljek ýylyň ekişine göwnüzay derejede taýýarlyk görmegi taşyrdy. Diýilip döwlet telewizionynyň maglumatynda habar berildi. Adatlyk radiosy ýurdun käbir regionlarynda Gowaça hasylynyň pes bolandygy, mejburi paýta ýygymynyň we munyň üçin pul ýygnamak işleriniň dowam edýändigi barada awgust aýyndan bäri habar berip gelýär.